Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleriň birem ýurdumyzyň Demirgalyk çäginde ýerleşýän Gaplaňyrt döwlet tebii gorahanasydyr. Gorahanaň esasy maksady ýurdumyzyň Demirgalyk çäginiň ösümlik hem haýwanat dünýäsini goramakdan hem-de geljekki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorahanada alınıp barylýan möhüm wezipeleriň hataryny gulanlary odalky meskedine gaýtadan uýgunlaşdyrmak we köpeltmek, üst ýurduň dağ goşlarynyň, jerenleriň sanyny artdyrmak, Sargamyş kölüniň suw geňişliklerine ýaşaýan guşlary goramak, jerenleň, aýgaklaň hem-de saýgaklaň köpelmegine şert töretmek ýaly derwäit işler görkezmek bolar. Gorahana meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, öň düzümine şahanem we Sargamyş çäkli gorahanalaram döredildi. Gorahanaň öz bolşy hem gymmatly haýwanat dünýäsi bar. Bu ýerde süýrenjileriň 21, guşlaryň 213 we süýdemdirejileriň 45 görünüşi duşýar. Gorahana gemrejilere we ýyrtyjy haýwanlara baýlygy bilen hem tapawutlanýar. Onno gemrejileriň 19, ýyrtyjy haýwanlaryň 11 görünüşi duş gelýär. Gorahanada guşlaryň 80 görünüşi Sargamyş kölüniň töwereginde hasap alyndy. Gorahana ýyrtyjy guşlaryň köp türlüligi bilen hem ünsüňi özüne çekýär. Köllü balyklaryň uly toparynyň jemlenenligini bellemek bolar. Gorahanada ilmi barlyk işleri ýylyň bütün dowamyny ýygyderli alınıp barlýar. Tebigatda bolup geçýän her hil hadiselere gödökçülük hem-de ösümlikliň we haýwanlaryň seyrek duş gelýän, ýitip ýok bolup barýan görünüşlerini ilmi esasda öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Demirgalyk Türkmenistanyň guşlaryň uçup geçiş säfiýeti esasan sebitde bar bolan Sargamyş kölü, Weňibaby kölü, Uzynşor kölü we Beýleki kölleri bilen baglanşyklydyr. Şol guşlaryň 20-25 götürmüşi ýerlerde höwürt gölýän we gyşlaýan guşlardyr. İşlemäge, döretip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikleri üçin gorahanaň ilmi işgärleri hem-de işi gullukçylary türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaly Gahrman terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Derýalaň we köllüň suwunyň ekologiýa taýdan arasy bolmagyny üpsün etmek, suwda ýaşaýan janly jandarlary, guşlary we balyklary gorap saklamak Mary welaýat daşky goramak müdürliginiň işgärleriniň baş wezipeleri bolup durýar. Bu orada müdürligiň döwlet gödökçiliginiň tagallasy bilen bir näçe işler alınıp barlýar. Olaryň ekologiýany, daşky gorşaw we tebigat ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamak barada geçirýän ýygyderli işleri oňy netijeler berýär. Öz bolşly owadanlygy, täsin gözelligi bilen görenleri haýran edýän tebigat geňişligine guşlaryň ýüzlerçe görünüşleri ýaşaýar. Olaň bir näçesi seyrek duş gelýän guşlardyr. Uzaklardan ülkemize uçup gelip bizim tebigatymyz bilen uýgunlaşýan guşlaryň beýleki guşlar bilen birlikde hasaba alınıp, olaryň goraglylygy üpçün edilýär. Deryalardır köllerde erkin ýaşaýan guşlaryň sanynyň artmagy barada uly işler alınıp barlýar. Ýurdumyzda ekologiýany, daşky gorşaw goramagy, aýagy saklamagy degişli halkary hukuk gadalaryna laýyk gelýän kanunlaryň kabul edilmegi bolsa, müdürligiň işgärleriniň işlerini talaba laýyk alyp barmagy uly ýardam berýär. Pehem paýhas ummany magtumoly Praga diýilip atlandyrylýan şanly ýylymyzyň ilkinji günlerinden tebigaty goramak ýaly jogapkärli işlere munasyp goşunt goşýan müdürligiň işgärleri tebigatymyzyň baýlyklaryny netijeli peýdalanmakda we aýagy saklamakda alyp barýan işleri üçin Gahrman arkadagymyza, arkadagy Gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.